İki tane dost var eken. Dostlaryň biri baý eken, beýlik garyp eken. Şo baý bolan daşary döwletlere kerwen bilen sowda edýän eken. Garyp bolanam bir gün ýanyna alýa, senem diýe men ýanymda geziberin ha şular ýaly. Sowdaň uğrunu ýoluny öwretýän näçe döwletlere gidenine ýanyna alyp gidip sowdaň uğrunu ýoluny öwredipdir. Ozan şo dost aýdýa, indi diýe sowdanyň diýe senem gowy öwrendiň diýe näme almaly, näme satmalygyny. Indi senem şuna şular ýaly altyn bereýin saňa da, şular ýaly kömek edeýin bolan senem aýratyn sowdaýy kömek edipdir dostuna. Beýem uğrup gidipdir, beýem tutjal bolup gidipdir. Aradan bir näçe ýyl geçipdir de. Näçe ýyl geçipdir aradan. Odan ýanky baý bolanyň zatlary dargap gidipdir. Agdy bozulup, ýanky zatlaryny dargap gidipdir, öýüne çenli satypdyr. Odan ondan mundan kadar alyp dilemedip adamsy galmandyr. Odan günlerde bir gün aýdýa, men diýe şu dostumy diýe sowda urukdurdum. Gel şundan bir pul soraýyn. Maňa berer, näme üçin bermesin? Özi içinim ötýär-de. Indi bererini maňa diýe, men diýe buňa kän kömek etdim. Sowda urukduran men muny diýär. Bu dostunyň kaýdy. Dostunyň kaýdy barsa diýe, öýüň derwezesiniň agdynda goramalary bar diýe, gorawçylary bar. Barýan ha men diýe planyň dosty şoň ýanyna geldim men. Gorawçylar aýdýa, garaş häzir aýdyp göreli. Başlygymyz aýdyp göreli. Soň geldiýsek göberer seni. Aýdýa bolyn göberiň içine diýe. Ýöne diýe, it ýatakdan yer beriň, itiň tabagyna da suwuny nan itiň tabagyna beriň diýe. Bularam göberiýä garawullaram. Göberiýä de it ýataga talýa, suwuny nanam it ýatakda berýär. Ýanky dost. Oňa aýdýa, näme etdiňiz bolýar diýe, men buňa diýe sowda urukduran, men muny sowda urukturdum, men muny gatken kömek etdim, muň öz habary ýokmy diýe. Siz diýe meni beýle saklaýaňyz bolýan. Ýok, saňa şeýle diýdi, şeýle sakla diýdi seni. Ozan şol agşamlyk çeýdip mihman edip kabul etdiýärler. Taň atyp atmakada çykarýarlar, koýýarlar muny. Koýýarlar. Ýanky dostlaryň gidip barýar çölüň içinden ala garanky daşaran bir intek ýagtylmady. Gidip barýar bir baýryň üstüne çykýar bolýan, şol aňyrdan bir atlyny 3 atly bolup kok gelýärler. Hani garanlyk daşar diýär, şala aňyrdan 3 atlyň kok gelýäni görünýär. Şo biri ýanyna gelýär de, şo gaçyk gelýär däniň ýüzi ýapylan maskaly bir epes altyny berýär. Bediýe menne garakçylar kok gelýär ýzymdan. Şu altynlary sakla. Ha men ölmesem, şu taýda sen garaş bir, kän garaşma bir, tehel wagt garaş. Men gelmesem, altynlary sen alyp göberseňki bolýarsyň. Gelsem hem deň paýlaşardy. Ýzymdan 3 atly kok gitýär. Beýem gaçyk gitýär, ýzymdan 3 atly kok gitýär. Ozan ýanky adam şol altyn berip gidene kän garaşýa şu taýda dur diýen ýerinde. Garaşýa gelmeýär-de. Gelmeýär aýyny öldürenler, tutanlar bu diýip altynlary alyp özüni ýanky ýene-de biderek endiklere etjek bolup başlaýardan dur diýär. Men dostum şeýle kabul etdi. Men şundanam has üstüne çykaýyn diýip ýene-de şu öňkü ýatyran sowdasyny, öňkü taşlan sowdasyna başlap hasam urup gitýär. Ýyl geçýär, bir 3-4 ýyl geçýär ýani bu hasam öňküden hem meter pullanýar, öňküden hem meter baýlygynyň üstüne baýlyk goşulýar. Odan dost ýarlaryny nahara çağırýar da, öýüne çağırýar dost ýarlaryny. Çağırýar. Soňra hemme dost ýarlary oturup iýip içip oturýarlar, kaýdyýa ýanky ýerinden turup şol
çağıran dost, öýüne çağıran dost diýe. Anha diye birege kömek etmegi mende galyp barýar diye. Men şular ýaly dostum bardy. Kömek etdim ol meniň ha şular ýaly it ýatakda saklady, it ýatakda ýallat diye. Yani şol duşuşy we şol oturuşma şol dostunam çağıran eken olam gelipdir gapdalynaky. Gapdalyna 3 tane goramasyny alyp gelipdir. Hadi şu oturanyň içinde diye şol size gurrun berýän dostum ba diye. Hem adamam diye, ne hil adam ekeni. Sen şeýle kömek eden bolsaň, olam seni it ýatakda taklan bolsa diye. Adam yerinden turýardan ýanky dostay diye men şo diye. Hemme kişem bir teredip, yüzüne teredip bir içinden söwünýäni bar, daşyndan söwünýäni bar diye. Men ittir seni düzeltin diýip seni ýola saldym diye. Seňne çölüň içinden gidip barýakan bir atlyny 3 atly kowup barýardym diýdi. Şo bir atly sana epesle gadaly berdimi? Altyn berdim sana epesli. Şo mendim diýdi. Ana bu gapdalymdakam 3 atly kowup gelýän beýem gapdalymdaky meniň gorawçylygym diýdi. Sen hasam beter menden hem üstün çyktyn diýip men sana dostluk gullugyny uzatdym. Bolmasa sen häzir şeýle kömek eden bolsam, sen dargadardyň göwererdiň. Men sen has gahra gelip düzeltin şu diýip seni ýola saldym diýdi. Hekaýamyz şeýle bitip bu torýa dostlarda boldy. Gassaglar akkolyp gurrun berdim, käbir ýalňyşan ýerimem boldy. Paşlardyňyz. Video goňuňyzdan turan bolsa like basyň, komentar ýazyň. Biziň kanalymyza abone bolun. Janyňyz sag bolsun, saglykda görüşýänçek özüňize gowy terediň. Hoş sag bolun doktor.